Nurta hurmatly prezidentimizin garışsız hemişelik betarap Türkmenistan'ın ähli halkyna everen gutlugy bilen tanış edýäs. Mehriban halkym, ediz watanaşlar. Sizi Türkmenistan paraxaçylygy anaşmaň watany diýilip aglan edilen ýylla ýetip gelen milli bahar bayramy halkara Nowruz güni bilen tüýsürekde gutlaýan. Nowruz bayramy münasibetli berkarar ýurdumyzda gurulýan bayramçylyk çäreleriniň mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanyny 30 ýyllygyny hatam şöhratlandyrjakdygyny watanaşlarymyzy täze ähmet üstünliklerini belen sepetleri ruhlandyrjakdygyny ananýan. Ençeme müňýyllyklaryň dowamyny köp halklaryň durmuşyny asyrlardan asyrlara, nesillerden nesillere geçirilip gelinen Nowruzy merdany ata-babalarymyz täze ýylyň başlanma hökmüne giňden bayram edipdirler. Nowruzyň gelmegi bilen tebigat janlanyp başlaýar. Ağaçlar pyntyklap, sahawatly sahramyz, boz meýdanlarymyz ýaşyl lybasa beslenýär. Halkymyzyň ekrançylyk bilen bagly gadymy depdi surlary Nowruz bayramynyň belenýän günlerini giňden berja edilýär. Nowruz geçiň şahny esse hatyla garaş. Nowruzdan soň gyş bolmaz, mizandan soň ýaz ýaly nakyllar bu günüň tebigatda ähmetiniň juda uludygyny görkezýär. Gözelligi beslenen bahar patlyna bagdaýhanlarymyz ýagşy arzu niýetler bilen topraga tohum sepip, täze hasylyň düýbüni tutmagy ykjam girişýärler. Akyllar şahyrymyz Mahmul Pragym gelse Nowruz eleme reň kılar jahan peýda, evirler awaz urup da kılar duman peýda diýmek bilen Nowruzyň çeper watpyny çuňur maneli sözler bilen beýan edipdir. Günnogur halklarynyň durmuşyny, mekam ornuşyn Nowruz türkmen halkynyň nusxu edebiýatyny, desanlaryny, halk dörejüligini, dep desturlaryny giňden şöhlenýär. Nowruzy täze zat geýseň şol geýim bagyt getirermiş. Nowruzy ak ýürekden edilen arzu hasyl bolarmış ýaly yrmlar Nowruzyň biziň halkymyzyň milli ýol ýöreliglerini öz boşly urny eýeleýänini dogry suwd edýär. Ata-babalarymyzdan miras galan milli bayramlarymyz, dep desturlarymyz häzirki döwürde halkymyzyň ruhy dünýäsiniň çıragyna öwrülip, täze many mazmun, kemil öwşünler bilen hasam ösürilýär. Nowruz bilen baglanyşykly gadymy deplerimiz hem ajaýyp döwrümizde laýyk ýöreligler bilen baýlaşdyrylyp, ýokary gurulmuşlyk derejesine belenýän toý dawralarymyza aýratyn bedeg berýär. Häzirki döwürde Nowruz bayramy halkymyzyň gadymy taryhyny, medeni mirasyny, ruhy dünýäsini özüne jemläp, bahadyna ýetip bolmajak gymmatly hazina urulýar. Mehriban halkym, Melim Uşyaly Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň ýürütýär rezolýusiýasy bilen her ýylyň 21 marty halkara Nowruz güni diýilip baglan edildi. Nowruz bayramy UNESCO-nyň adamzadyň maddedel medeni mirasynyň görnükli nusxalarynyň sanawyna girdildi. Bu taryhy wakalar Nowruzyň halkara ähmetini hasam artyryp, dünýä halklarynyň arasynda dost doganlyk gatnaşyklaryny ösürmäge uly ýardam berýär. Umumy adamzat gymmatlyklaryny gorap saklamakda, halklaryň insanperwer hoşniyetli deplerini kemilleşdirmekde, milli medeni mirasy baýlaşdyrmakda we giňden wagt etmekde möhüm ähmete eýe bolýar. Berkarar döwletimiziň mukaddes garaşdyrlygynyň şany 30 ýyllygynyň, Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygynyň giňden bayram edilen ýylyna da halkara Nowruz güni ýurdumyzda giňden bellenýär. Nowruz bayramyna halkymyzyň ekrançylyk, mallaçylyk, senetçilik bilen bagly depläriniň berja edilmegi, gelin gyýlarymyzyň halk dörejiligimiziň nusxawy görnüşleri bilen monjugatlary, läleleri, öleňleri, aýdyşyklary, hudulary, gazallary ýerine ýetirmekleri, milli libaslaryň, owu-hujuluk önümleriniň sergileriniň gurulmagy, durly tagamlaryň taýýarlanyş usullarynyň görkezilmegi, gadymdan gelýän medeni mirasymyzy giňden wagt etmekde, ýaş nesillere watançylyk, millilik, belent ahlaklyk we lewzi halalyk ruhyny terbiýelemekde aýratyn ähmete eýdir. Türkmenistan paraxaçylygyň anaşmaň watany diýilip aglan edilen ýylla ýurdumyzda giňden bellenýän milli bahar bayramy türkmen halkynyň paraxaçylyk söýjüligi, dost doganlygy, hoşniýetligi we insanperwerligi esaslanýan milli ýol ýöreliglerini hasam dawralandyrýar. Raýatlarymyzy belent maksatly tutumly işlere ruhlandyrýar. Nowruz bayramynyň alyslary ýaňsalýan şadlyk şagalagy, şowhuny, buýsunçly kalplarymyza bahar joşuny ýaz ýakymy bolup dolýar. Mehriban halkym, ediz watanaşlar, sizi garaşsyz baky bir tarap döwletimizde uly dawralara beslenip bellenýän milli bahar bayramy halkara Nowruz güni bilen ýene de bergedek tüýsürekden gutlaýan. Siziň ähliňizde berk jan saglyk, uzak ömür, maşgala awadançylygyny, täze zähmet üstünliklerini arzu edýän. Goý Nowruz bayramynyň şirin nagmalary, belent joşuny, mehriban watanymyzyň beýik ösüşleriniň, agdyber halkymyzyň bagtyýar, awadan hemem bolulýan durmuşynyň wasfy bolup ýanglansyn. Türkmenistanyň prezidenti Gurban oğlu Berdimuhammedow.